47-nji jelese dersi Sunen-i Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah tebarek ve teala oturşumuz kabul etsin. Sebebi Heýri dünýä we ahyret aýlandyrsyn. Allama Sawi rahmetullahi aleýh Tefsir Sawida aýaty Kuran bilen ynsanlary dört bölüpdir. Dördüsi tagryban bir waraň içinde gelýär. Wa minhum men yaqulu rabbana atina fid dunya. Adamlardan bazylary bar, Şypyrym doga etýärler ki, Alla, Rabbena atina fid dunýa hasene. Bize şu dünýede gowulyk ber. Fakat şu dünýäň yzynda. Ve ma lehu fil ahireti min halak. Ol adamlar eke fakat şu dünýäň yzynda. Ady musulman da bolsa, kyýamatyň gaýgysy bolmasa, kyýamat üçin ämal bolmasa, olar üçin ady musulmanlykdan peýda boljak däl, kyýamat üçin hiç bir hisse galjak däl diýipdir. Emma yz ýanyndan ýene bir süri adamlar bar, doga etýärler, we minhum men yekulu rabbena atina fid dunýa hasene we fil ahireti hasene. Ýa Allah, bize bu dünýede-de gowulyk, o dünýede-de gowulyk ber diýip doga etýärler. O bu-da bir gowy zat. Ynsan hem bu dünýäň gowulygyny islesin, hem o dünýäň gowulygyny islesin. Yzyndan aýaty Kuranda gelýär, we minen nasi men yu'jibuka kawluhu fil hayatid dunýa. Adamlar bar, bezahyr musulman. Resuly Huda aleyhisselam ýanyna gelip, Men yu'jibuke kawluhu fil hayatid dunýa. Şoň kefi seni geň galdyrýar dünýäň hakynda diýipdir. We yuşhidullaha ala ma fi kalbihi. Ýüregindäki zada-da Allahny şaýat tutýar. Ýa Resuly Huda, Allah bilen kasam men seni gowy görýän, men seň muhabbetim bar, men dine haýyrha, ahnes bende şerik diýen adam. Ady aslynda Ubeýmişdik, jeňge Bedre gitmeli bolanda, Beni Zuhre diýen taýfadan Medinäň 300 nefer munafyk ady musulmanlary şo bilen hemrah bolup, jeňge Bedreden 300 nefer bolup galypdyrlar. Hum Ahnes diýeni basyrylan diýip aýtdygy, şo jeňde bukunyp galypdyr. Oň adyna şo taýdan Ahnes bini Şerik diýip, ady ki Ubeý bolsa, ady lakabyna Ahnes bini Şerik diýip, Ahnes diýip lakap beripdirler. Gelip Pygamber aleyhisselam ýanyna şu forum ant içip, dilewarlyk bilen, zat bilen özüni musulman kökedip, haýyrha kökedip, Allah Taala diýýär, "Ve minen nas" adamlardan bazylar bar, "Men yu'jibuka kawluhu fil hayatid dunya." Zindigi dünýäň umuratynda seni şoň kepleýşiňe geň galdyrýar diýip, owadan kepläp, ýumşak kepläp, gawy kepläp, "Ve yuşhidullaha ala ma fi kalbihi." Ýüregindäki zada-da Allahny şaýatçylyk tutýar. Allah bilen kasam ýa Resulym men seni gowy görýän falan etýän. Bul adamlar bilanysbet adamlar diýip boljak. Bu dünýede zahyren musulman, emma Allah Tagalaň ýanynda hakykatda kafir boljaklar. Çyndan munafyk adamlar olar. Yzyndan ma we minen we minen nasi men yeşri nefsehu ibtigaa merzatillah. Bazylary bar diýipdir Allah Tagala ki kulli wujudyny Allah bilen mamule etýär. Külli zendigisini, wagtyny, malyny, janyny Allaň ýoluna sarf etýän adamlar. Oň mysaly kim? Suheýb Rumy, razyýallahu anhu, bir gulamy Rumy. Şahsyýeti ke şol gulamlygy bilen Yslamda şeýle bir makama ýetipdir ki, Faruk Azam razyýallahu anhu ölmeli bolanda meň namaz jynazamy Suheýb okysyn diýipdi. Wagty ki Mekgeden Medinä hijret etmeli bolýar, şonda kafyrlar yzyndan geldi diýýär. Bir jemaat yzyndan gelip şuny basyp saklap galjaklar, alyp galjaklar külden. Osam ol, olar Soheýbi tanyýar, Soheýb-de olary tanyýar. Soheýb osam olara bakyp diýipdi, bir jemaat öňünde dur. Siz meni tanyýaňyz diýipdi. Meniň mergenligimden ne habaryňyz bar? Eger şyýamdaky oklara görýäň, tazaman eke şu oklaň birden biri meň ýanymda bolar, biriňiz meň çememden gelebilmersiňiz. Ondan soňra gylyç bar diýipdi. Gylyç-da döwülinçäm siz bilen men diýipdi oklaşaryn. Çapyşaryn, ondan soňra näme etjek bolsaň edäň. Ýöne bir mamla edeýin diýipdir. Mamla näme? Iki däne kenizim bar Mekgede, falan ýerde gömügli malym-da bar. Gidiň şony alyň, özüňki bolsun, goýuň men gideýin diýipdir Allaň ýolunda. Onsoň şolar şondan razy bolup, ola-da mert, bu-da mert çyndan allamapdyr falan ýerde malym bar diýip ýalandan janyny nejat bermek üçin allan zady ýok. Çyndan malyny aýdypdyr. Ola-da näjür adamlarmyş geçen kefini kabul edip barahym, şondan el çekip gitipdir. Amma Allah tebarek we taala Suheýb Rumyň hakynda aýat indirýär. Ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigaa merzatillah. Adamlardan bazylar bar, men ýeşri nefsehu, öz wujudyny satýar, mal-menalyndan geçýär. Maksat näme? Ibtigaa merzatilla, Allaň razyçylygy derekli, din derekli, diýanat derekli. Diýanatyma kemçilik gelmesin. Imanyma kemçilik gelmesin, malyma kemçilik gelse gelsin. Wagtyka mundan hom aşýar Medinä, Medinä baranda hom Pygamber Hudaý sallam Gobada mişdik. Şonda Sohib gelmäkä aýat inýär şoň hakynda. Pygamber oňa aýtdy diýýär ki, sen nede peýda gördüň diýdi diýýär. Peýda gördüň ki sen dünýäň malyny berdiň, diniň satyn aldyň. Sen şu hesap et, şol adamlar ki dört guruşa tada her gaýsynyň hakynda aýat inipdir, şolaryň hemmesi şu günki gün dünýede ýok. Ahnas bin Şerik ki 300 neferiň başlygy bolup, bir hesap et, 300 nefer. Şo biz terjime guramyzda 300 nefer gelse bilýän, nagt hoş boljak biz. 300 neferiň başlygy bolup, o da at ulagly, ýer ýurtly adamlar, Medinäň men diýip beren adamlary, şo da şu wagt göre girdi, Allah bilýär halyny nämeler. Dilewar adam. Badyda doga ýa Allah şu dünýämizi ber. Ola dölük gitdiler. Ýa Allah bu dünýä o dünýä gawulyk ber. Ola dölük gitdiler. Suheýb Rumi razyýallahu anhu o-da ölüp gitdi musulman dogan. Şol ölmüki şolaň başyna gelipdir. 1400 ýyl mundan owal biziň-de başymyza geljek 1400 ýyl soňra. Ol şo taýdan maksat zendigi musulman dogan ahyret bolmaly. Şu her bir kemçilik gelsin, her bir kynçylyk gelsin, diýanatymyza, namazymyza, namaz jemaatymyza, şu islami umuratymyza kemçilik getirmelidir. Üstüne soň Kuran okylýar üstad hemden. O Hudaý Taala şuda ajib aýtýar. Efe hasibtum en tedhulul jenne. Siz güman etýärsiňiz jennete giresiň diýip diýe. Näme etjek ýa Allah? Ve lemma yatikum meselul lezine halaw min qablikum o ötellen geçenleň ummatla ummatla geçen ummatlarda şu musulman ummatyň içinde nägadar kynçylyk ýeten adamlar bar. Olaň başyna gelen zat siziň başyňyza gelmäni jennete girmek umydyňyz barmy diýe. Messethumul ba'sa'u wed-darra, kynçylyk ýetdi olara diýýär. Narahaty ýetdi olara diýýär. Muhlis boluň diýýär. Ýa eýýühellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la tettehidu bitaneten min dunikum habala diýýär. Özüňizden başga mu'min, musulman wagylardan başga dost tutunmaň diýýär. Muhlisler bilen boluň, ähli emel bilen boluň. La tettehidu bitaneten min dunikum. La ya'lunakum habala. Olar sizi harap etmeklikde, sizi fesada çekmeklikde, siziň diýanatyňyzy ýykmaklykda, olar sizde diýe hiç wagtda kemçilik etmezler diýe. Waddu ma anittum. Olar siziň kynçylyga düşeniňizi gowy görýärler. Gaýry musulmanlar, ýehudiler, mesihiler şolaryň tertibine giderler. Kad bedetil bagdau min afwahihim. Diniň duşmanlarynyň duşmanlygy dillerinden aşgar boluguldy. We ma tuhfi suduruhum ekber, ýüregindäki basylgy ýatyp ýatan zatlar kän, ýykjaklar, dargatjaklar, özüňki özüňiňki bilen boluň diýip. Allah tebarek we şu kadar bir nesihat berip dur Kuranda. Allah taala soňumyz iman etsin. Ha, şu ölüm bizden de başymyza gelecek musulman dogan. Bizden ne, bizden näme galjak, he? Bizden näçe ýyl gürrüň ederler? Imam Gazali şu wagt ölende Çizi der hududy bar ahim, Ponsede pençde dünýeden gitipdir hejri gameride. Çizi der hududy hezar, hezar, müň ýyllap bolupdyr. Häzir gün sen rahmetullahi aleyh diýdi, Abdulkadir Jirani, hom, Mowlana Jelaletdin Rumi, Hasan-y Basri, Ibn Teými rahmetullahi aleyh, Ibn Kaýym, Ibn Juzi, ha, Ibn Kesir, Şah Weliullah falan, tamam dini zähmet çekgiden adamlar şular. Şolaryň yzyndan doly doga barypdy. Biz eger şu günki gün şu forum bir özümizden din-diýanata ýadygär bolup, gawulyklara bir goşulyşyp, lagyl gawy adamlaryň sanynda bolup Hudaýa sataşsak, şu kemez-kem şu yzymyzdan musulman şu doly doga etipdir Rabbena Allahumma gfirli we li walideýe we lil mu'minine wal mu'minat şu haýyr dogalar baryp durjak inşallah. Şaý biziň adymyz tutulmasyn. Kemez-kem bir şu dünýeden bir imanly gitmeklik Hudaý Teala bize nesip etse, hop indi bir Ho bir din yslam üçin bir perçem galdyryp, bir has bir jamada eser güzar bolup bilmesek, şu-da bizden bolubilse, haýyr dogalar doly yzdan näme etjek? Baryp durjaklar, baryp durjaklar inşallah taala. Şaýat o hetde ki biziň adymyz tutulsyn, biz o bolmasyn. Belkem Allah Hudaý Teala bizden almasyn, oglanşymyzdan alsyn. Oň şu taýda inşallah taala musulman doganlarym uzak gijeler heniz öwde. Täze indi gijeler gysgalyp başlady-da. Täze gysgalyp başlady. Oň şu uzak gijelerde tähejjüd heniz Pygamber sallallahu aleyhi şu gijelerin hakynda aýtdy, ganimetun baride diýip. Uzak gijeler. Musulmanyň buz ýaljak ganimat diýipdir şoňa. Buz ýaljak bir sowgatçy Allah tarapdan. Turup-da doga etmeklik öz hakynda, oglan-uşak hakynda, hanabadaň hakynda. Şu bugdaýly bar bugdaýly. Çinile zatla. Nagadar şolar öz işlerini pişerip etýär bilýäň? Dünýewi umuryny şol pişerip etýär. Näme pişerip etýär şolar bilýäň? Zähmet çekmeden başga bir arka bilýär şolar özüne bir zady. Bir zady arka bilýärler. Aladan bilen işe gaýtma bolanda botunyň ýanyna barýar şeýip çykyp. Şeýle şeýle menä barýan. Özüm-de bilýän men bergim-de ba, gaýrat edeweri. Oguljygym-da meriz munda şypa bereweri. Palan palan muşkilatlama, işde-de kän oňman-u, palaýy-da maňa duşmançylyk etjek bolup ýa, palan etjek bolup ýa, palan. Tamam şu arzy-halyny edip, hulasa men barýan, maňa kuwwat bereweri. Şoňa ýagyny bar şoň. Butperestler hajatyny alsa butdan, hajatyny Hakdan dilän almarmy? Ýagynyna görä şoňa berilýär. Şoň yhlasyna görä şoň muradyny ýetişdirilýär şony. Jynlar kömekleşýär. Şu öz niýetçi oňa täsir goýýar. Bizem şu öz Hudaýymyz bilen Zatike ýedi gat asman ýedi gat ýer saklap du, gije gündiz getirip du, aý ulalyp aý kiçeldip du, kalbyny urduryp du. Älem jahan şoň elinde. Şoňa arzy hal etmeli. Bir arzy hal etmeliň biri näme? Ýa Allah, meni şu öz aýtýan ýoluňa hidaýat et. Bilýän zatlaryma towfyk ber men amal edeýin. Goý Alla men sabyt sabyt gadam sakla men şu din ýolda. Men towfyk ber sen Alla men saňa imanly baraýyn. Sen dergahyň ýa Alla men imanly baraýyn. Ogluň şojugym bilen ýa Rabbi Alla. Men bir şeýle bir adam izahy bilýän zadym ýok ýa Rabbi Alla. Bilsem-de bir izahy amal edip batmak ýa Alla. Şuny ýalbarmaklyk. Ýa Alla men her bir meselede ýa Alla sen şu öz söýýän zadyňa hidaýat et. Haýsy bir mesele bolsun. Bu näme şu istigamat dilemeli Hudaý Tagalaň ýolunda. Uzak ýol abi. Bir günde, iki günde ertir näme boljak boldy, ertir näme kynçylyk boljak, kynçylyk geljek boldy. Ha. Näme ýagdaý boljak boldy. Şu zatlary Hudaý tebarek we taaladan inşallah diläp gideýlik inşallah taala. Allah taala towfik bersin bu gije jesimegemden çykdy. İnşallah erte akşam bolup bir gün akşam inşallah galan gürrüňleri aýdar sen termiden. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.